Eger şiyan qaydılyan etse, yatanna Allah'ın zikri bilen yatsa, turanna bismillah can Huday dese, bazıları var ya Huday'ı zikredip ariyar. Tamam yağdığı Allah'ın nurunun eteğine olsa, iki dünyası abat bolar. Bir vaqtda ulamalar bir misal getirýärler, bir bolup geçen bir sultanlaryň gurrüňi de kısaca aýdyp. Bir sultan, bir padşah veziriniň birini gowurýanna, bir padşah veziriniň birini gowurýanmış. Gowursa da o halka belli bolýar, men artykmaş gowurýar diýip. Amma beýlekle vezir wekille mene bahilçilik etýänmişdikler. Şun padşah kärrak gowurýar. Men padşah bilipdir. Padşah bilipdir ki meselen beýlekle mene bahilçilik etýärligini. Hom şolara beýleki adamlara, beýleki vezir wekillere düşündirjek bolup bir giňrak salon, giňrak otok, giň hayatda kan bahaly, arzışly, kymmatly oňjak zatlary goýupdyrda sultan. Yüzük ýanyk, büdülük ýanyk, käseler ýanyk, tekmeşler ýanyk, kişejik marwaritler ýanyk. Aham tamam wezir wekillerine aýdypdyr sultan, hemmämiz şu haýada gireliň diýipdir. Aham görse hemme zatdan dolu haýadyň içi oňjak arzışly, bahaly, kymmatly zat kan bolmaly. Aham sultan aýdypdyr. Ey wezir wekille diýipdir. Her kim şulan içinden gowurýan gadyny alsyn diýipdir. Liya'khud kullun minkum ma a'jaba. فأخذ كل منهم ما أعجبه وأخذ الوزير بيد السلطان وقال ما أعجبني إلا أنت وقال ما أعجبني إلا أنت وقال ما أعجبني إلا أنت. Herkim bir zat alypdyr. Bir käseden, bir dekmeşden, bir yüzükden, bir büdülükden kymmatly zatlar. Wezir hiç zat almandyr, ol gowurýan wezir. Padşahyň elinden tutup durupdyr. Şu otogyň içinde gowurýan zadım men sen diýipdir, bular gowuramak diýipdir. Bir käse dekmeşden, bir yüzükden, bir büdülükden. Sen aýtdyň şu otogyň içinde her kim her zady gowursa, şonu alsyn diýdin. Men sen elinden tutýan, men seni gowurýan diýipdir. Sultan aýdypdyr, gördüňizde men şu wezir gowurýanlygymyň delili diýipdir. Muň niýeti salim men ýanymda gedip berişdi. Muň pikri pälimen men hyzmatymda boljak bolýar diýipdir. Näzir şunu gowurmaýyn diýipdir. Altyn kümüşden otogy doldurdum diýipdir. Her gaýsyňyz bir zat tutdyňyz diýipdir. Emma bir gelip men elimden tutup diýipdir. Welikin ma nahahim inu anjost muradema haman hoşnudiýet dost. Hudaýyň da dostlary şeýledir. Hudaýyň dost boljak adamlar da şeýledir. Şu dünýäň ýüzündäki bol zatlaryň içinde nämek ýapşar? Hudaýyň razyçylygyna ýapşar. Her kim bir zada ýapşanna Hudaýyň razyçylygyna ýapşar. Şol adam Allahyň dostudyr. O Hudaýyň ýanynda şol başgalardan farkly. O Hudaýyň ýanynda şol adam başgalardan farkly. O Allahydyr Jalalyň ýanyna şol adam başgalardan farkly. Näme diýip? Her kim her zada ýapşanna ol Hudaýyň dostu Allahyň razyçylygyna ýapşdy. Hudaýyň gowurjak zadyna ýapşdy. Hudaýyň halal eden zadyna ýapşdy. Allahyň söýmejek zadyna ýapşmady. İnsan musulman. Kur'an-ı Kerim'e imanı bağdım. Allah'ın razyçylygyna ýapşar. Ey cemaatler, ey hacdedeler, ey jawan oglanlar, işitip durulňyz kissa däl, hekaye däl. Şular alym. Şular aýdylýan gurrun insanyň gursugyny pakleýän gurrun. İnsanyň gursugyny saflaýan gurrun. İnsana kalbi safi, fikri safi, ruhi safi berýänler. İnsanın nurunu arttıryanlar, insanı yol kökleyenler, adamın mesirini kökleyen, adamın elinden tutup adam gönüktüryen ürünler şular.
Elim çibuvet ankırreh bin mayedet. Bu gurrünler altın mülün yazılmalı gurrünler. Elim çibuvet ankırreh bin mayedet. Zengi gumrahi zidil büzdayedet. Alım neyme? Alım deyip sen ak yol kökestin. Alım neyme? Kursağın fosunu, hafasını kırın süvürsün. Şuna alım değil ya. Elim çibuvet ankırreh bin mayedet. Zengi gumrahi zidil büzdayedet. Elim neyme oluyor? Elim diyerler sana yol kökestin. Ve men kitmeli yolun şılov deysin. Men Allah'ın nurunu ne yaşamalı yürüymeli deysin. Yürük karanlığını sükat ayırsın, kazip ayırsın. Kazip ayırsın, aynaya alıp koysun. Şuna adına alım diyorlar. Bir derman görürler. Bir adam dünyadan geçenle adamlar ne mi görürler diye. Bir adam dünyadan geçenle belli de kalanlar hem ne mi görürler diye. Ne mi de koydu şu adam. Kalan zatlar ne mi diye. Bir adam dünyadan geçti. Bil kalanlar ne mi görürler diye. Kalan zatlar görürler diye. إذا مات العبد يقول ابن آدم ما خلف فقالت الملائكة ما قدم إما فرشتلي ورنتياله بالنامه getirdi ödü bilindi. Biz adamlar gurrunetiyas namadat koydu şu dip. Yerin yüzünü koy gitti. Namesi vardı, tukanı var mı? Motor maşini koy gitti mi? Senetler koy gitti mi? Şunu gurrunetil yerde. Ama bir adam ayrılanı ferişteli gurrunetiya nama getirdi şu kabrine kaşin dip gurrunetil yer. Ahiretine kaşin nama getirdi dip gurrunetil yer. Ve aydiliyen gurrunlar şogullerde derdini degeyecek gurrunlar. İlunundan kalan vaktinde sana çalışıp kalacak gurrunlardan. Seni kalkındıracak yağdaylardan. Allah'ın nurunu sana düşündüren manalarda. Bir şu mahal bir şey deyip de üstünden geçiyortiz. Yoksa çın hak etmeli işname. Ben şu Kur'an'ı kayta açmalı. Yankı deslapı okuyan mübarek ayet var. Cehennemin içine kafirler aytacaklar. Hudaya bile ömür ver. Bir kayta öğürülüp dünya bareyli. Bir kayta kaviş edeyli. Hudaya da aytacak. Ben size olan ömür verdim. İnni bolmaz diyecek. Şimdi hey bir öğürlep tercüme edip durmalı şu mahal. Eğer hak iş edecek olsa men hey açmalı şimdi 10 kaytar, 20 kaytar, 100 kaytar. 100 kaytar. Bir gün Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh yatsı namazda imamın izinini üyüptür. Namazda cemaate şirket etiptir da mezhep başımız Hazreti İmam Ebu Hanife radıyallahu anh. Ama imam İzâ zülziletil ardu zilzâleha okuttur. İzâ zülziletil ardu zilzâleha mübarek suran ahir ayetine mi? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Her kim adaçık kavlığı istedi görür, adaçık telekeliği istedi görür, Huday onun fazlını salıp geçmese. Amam yatsı namazda şunu okuyuptur. Yatsı tamam oluptur, hem çıkıp gidiptir. Ama İmam Ebu Hanife şundan müteessir oluptur. Amamın şu okuyan ayetimin içinden geçiptir. Mübarek sakalını tutuptur. Ey Hudayi ki bir zerre kavluğa padaş verecek. Ve ey Hudayi ki bir zerre telekeliği de bir adam esse on dererini görecek. Ecir abdeken nu'man minen nar. Min Ebu Hanife'ni azab-ı cehennemden azad et deyiptir. Haça neçeli? Erti adan çıkmaya geliptir. Görse ağlap hadir de şuna ayıcıptır. Erti adana geliptir. İmam Ebu Hanife sakalını tutup hadir de şuna ayıcıptır. 10 gaytar öğürlüğe aytacak, 20 gaytar ay deyin, 100 gaytar ay deyin, öyle bir zamanın görülümü. Danatyança yasıdan son oturup durdu. Şol mübarek ayetin manasının içine girip, şundan müteessir olup, şundan ders alıp, Allah Teala'dan iman dileptu ve azab-ı cehennemden min sakka deyip dileptu.
Kıyamet gün olan gözewünnemiştikler. Şondan şimdi olan imanlarının nur kanmıştık, imanları artık basmış. Yoksa hak vazifani etcek olsak men bar şmahal tercüme etmeliyim. Yine şuna aytmalı. Kıyamet gününü cehenneme kafirler girenine Hudaya bize bir ömür bir qayta bir dünyada yaşaylı biz şoň içinde haşmaly ey cemaatler. Bizim fırsatımız elhamdülillah bahadır. Ama Huday Teala da aytsak size o ömür verdim ki men nice. Vermeyen nice. İştahda bolmalı nice. Ne iman gurlüğü ve ceddidu imanakum imanın vakt tadilap durmalı. İman kelimeler bilen ve iman kelimesi ağzılayan meclisler bilen. Hudayın nuru, rahmeti, bereketi dökülyen meclisler bilen. Huday Teala yaşayışını iman nurundan doğru etsin.